Assalamu alaykum Türkmenistanlar, assalamu alaykum dünya türkmenleri. Men Xidirov Qaqımrat, Türkmenistanın halk hareketini Türkmenistan demokratik saylawyny gurnanlaryny biri. Eziz adamlar Türkmenistanlar. Şun men şo so neşe mafiyası barady. Peridaçalar dowam etjek boldum, ýöne düýün ma geldi. Şo so zatlar barady deýsim gelip geçdi. Näme, birinciden men türkmen halkysyny hemmesini hem bir prezidenti men gutlasym geldi. Gutlasym näme? Näme bilen gutlasym geldi? Sebep daşır işler siyasetli bularmı yıkılandığını gari. Bu ne meza? İkinci zikabırda Evropa Birleşik Ministerleri hemmesi signal verdi. Haysi yurtlarda insanların haqı bozulsa şorları sanksiyonu spiska koşmaldığını spisk magnitski spisk magnitski diyende Rusya Federatsiyasında 2012. yılda Bir yuristi öldürdüler, familiyası Magnitsky di. Şo sebebi, şo Rusya Federasyonu hükümet öz hükümet işgarları şo öz büccetini oğurlan pullarını bu açtı. Bunun türmede öldürdüler. Abışa velen Evropa şun adı velen sanksı nem ettiler. Vadid ettiler. Şun adını koyup. Bir topar Rus Federasyonu yol boşçıları, hükümet işgärleri. Indi Yevropa gelip bilen atla, Yevropada bularning shotlary va bolsa banklar, bularning zamarajy etdiler, köpsini etdiler. üçin men aýtjak zaman Türkmenistanam giýirdi şo spiska. Sebäbi Türkmenistanda insan haklary bozulyp oturýan wagtda bir topar maglumat gelýär. Ýakynlarda ýene Allah berdiýip pihan berdi geldiğini bir kanun türme vasallaryny. 7-nji dekabrda bular duşdylar. Yevropa Birleşigini ministrleri. Şo taýda akançatyny tassykladylar. Şo taýda olardan interwiu alanda olar aýtdy birden şo spisiň düzülmedi diýipda. Şu gelen maglumatlar boýunça biz şu spisigi düzerdik. Indi men size hem mağlumat gutlawatyn. sizin hareketiniz bilen bizim hareketimiz bilen yu, daşır yurtta hemme adamlar türkmenistanlar şu gör közenimiz üçin şu boldy ama alaşdy devetin azalarını hemmesini men qutlap otayn sebebi yöne taksiz demetmediniz hareket etmediniz sizin i, <coughs> hareketiniz bilen insan qoruyan idaralar bilen Helsinki fondu dağlanlar, şolur, he, şolun hareketlerin bu zatlar boldu. Kurvan gulay, men seni kutla avotin, sen. Rashid Meredov, Vefa Hadjiyev, Super Aypad, Kasnayizli Chimiatiyev, bular bir köpük, hiç sat ongormen, tecrübesiz adımlar eken. Seni korab bilmedli. A kim bilye, belkim seni, Rashid Meredov, ön, Bir kastayın edip otuyur mi bu zatları? Sebebi yöne tek fleşke uğrot görmedi bu zatlar. Şu onun için özün gör, bu zatları özünü, özünü sorak var. Eziz adımlı Türkmenistanlılar. indi siz görü otuyursunuz. Herekete bereket değil. Hereket edilse bir zatlar çıkıyor. Bunlar biz nakazını çäresiz hiçsa bolmaýa diýip oturmaýarlar. Çäreler bolýar. Adamlaryň gaýlary, adamlaryň haklary ýöne tak ýerde ýatmy. Ýerewgiç bu zatlardan hemmesinden sorak bolar. Şoň Şun üçin şuňdan başla. Siz hem zat adamlaryň haky bozulan bolsa, bize signal verin, bize uğradyň. Telegram kanalymyza Biz öňdenem bar bu adamlaryň haqqy bozulmagardy. Ne? Allah berdi peýgamberge di. Türkde näçe adamlar tagaw dursun tam. Menini Hydyryp Kakamra 2019-njy ýylda ýöne tak terrorist dip abidetler. Şo zatlar o arada biz iklan ederiz. Ýöne Türkmenistanyň içinde şo zatlar giren bolsa häzirdim. Prodolzajyşy. Siz hem mazady bize habar bermeli. Sizin elinizde hem mazat bolan ikbalary. bularň hökümet işgärlerini bi, bi kan prezidentini tohumy bilen ýeňellerim bilen jramflaryň hemmesini ikbaly türkmen halkyny elinde türkmen halkyny elinde hem daşary ýurtda ki elinde dewetän elinde insan güýräni daýralan elinde häzir näçe aktif hereketet başlansaq şolar bardy şonça da bu bular çäre wörerler. Eger biz bir zatlar şu zatlar görkezip başlasak, bular yuwdun içinde çıqıp bilmey. Men ya yadınızdan ya çıkarmang, men öň aýdym, orguny işgärler size. Siz dil buyruq bilen edip otyrsyňyz, kanuny bozup otyrsyňyz. Ine sizin ýol başçylygyňyz türkmenistana çıqıp bilmese, siz niýere gaçyp bilersiňiz? Içeri gaçyp bilmeýiniz. Siz hem hem mazadyny jogap berersiňiz. Egerden häzir sizi pursat bellidi bolýar. Halkyň ýanyna ölen bol. Halky bilen bolun diýip. Halka azar berme. Şu zat şu pursat bilen ulanmasaňyz siziň soňuňyz erbet bolar. Eziz adamlar Türkmenistanyň düýn kabinet ministrini düýnde birinji gündän başlap kabinet boş gurrunga da Kabinet e, oýunçy kabinet Men Men <mim> bir zat düşünüma, ayaq yoluna çıksa da prezident Müşşikov çağıraymı qam diye. Hemme zat Müşşikov sora so jogap e, berip otyr. Belki Müşşikov prezidenti qoýarys. Näme bolup otyr bu? Ýöne yani Müşşikow alp bilen a, ýurdu dolandyryp bilen a. Dünýäne ýygnap geçdi. Birinji demir ýollaryň başlygy çykdy. Demir täze demir ýol goýan ýaly reportaj edildi. Näme edipsin sen? Eden eden işin ýok asan. Ene sapar tilkin döwründe saraqtyn demir ýol gurdy, Eranyň öz ostany 2-3 ýyllykdan ýa 4 ýyllyk mundan ozo e, näme Nazarbayew şu usilesin goşup Davideden soň Krasnovodun üstünden, e, Balkan Veladın üstünden, neyme, üstünden demir yol kuruldu, neme, Eranı. Näme üçin vagon-vagonla, vostat-vostatla sastaf geçme turkmasdan usnu. Näme üçin turkmasdan şondan pul gazanmen? Näme diýýärsiň sen? Näme al alan zatdyň al ma, alan galanma sen? Kerkiçiniň üstüne köpür guryp bilmediniz, Ukrainalary çaýardyňyz. Sen işlärleriniň hemmesi sakraşena düşdi. Vazalda 3 adam. Daha uzun 3 adamdır. Şu, başka bir de 3 adam işlendir. Ne mi vardı? Gurur mu da Demir yolları mı? Hemmesi de ya da. Şöyle de yağda inemedi. Deniz yolları başlığı. Reportajda koyu. Denizde bir topur gəmi yor. İki sani gəmin var sen. O krasna otu ulu kumpur topul gaznasından çıkan puli boş otuyor. Neyen çu boş. Gruzla geçen ha. Yönü boş gurrun edu otuyorsunuz. Halka alda. O saburuf çıkı aeroportta bir topor samolot uçuyormuş. Neyen mi yalan sözlü otuyorsunuz. Aeroportların yapıp işgarlarların yeni sakraşçiyeni düştü. Sen goy how, Saburov. Goy de indi stewardesslara azar verme. Mecbur edib otizana kena, jinsi qarışma, stewardesslar güldü. Bizə näçe mağlumud geldi bu buzadlar vardı. O Türkmenistan mahtanı otuyur. Daşa yurdu biz ildə 17 million dollar işləyib oturasdı. Aeroportun üstünde. O 17 million dollar bir ay içinde işləp köl. Türkmenistan'da hem de zatlar var şunun için işler yağı. Transitli zon etse, krupni hap etse. Türkmenistan üstünde ne adam uçup uç bileli. Şolarım adamlar, her adamlar, geçen adamlar bir dollardan koysalar duty free de. Eyyam san 17 milyon oli dolar. Türkmenistan'ın içinde gali. Avitsonu benzinimiz arzan, ana tez zavot kurdular abalar. Neymiş o zatlar ölü nemedin akmı? Gaita bular Oğazstan'ın satın gogoriye. narkotiklar olsun başka yurdu pil pravk etme. Ondan hem Türkmen halkına da nep gelin ha bular. Bular öz krupnu mafyalar. Aragatnaşk minister çıkı, minister suyali. Olan bir zatlı tappil dapto. Sanlı teknologi var. Ne eme sen? Mahtanlar yal zadın var mı? Yine bizim Evropa yurtlar da, -yurt Rusya Federasyonu da şöyledi. Hemmesine eli yeter interneti var. Türkmenistan'ın yağdayı var şu internet muhta var ya. Sebebi Türkmenistan'ın üstünde optik valakonla sivaz geçi otir. Ne her Türkmenistan'lar muhta internet alıp bilen akko. Ne hem için bizim mektepte pad, özünü riski padvergay o hukhu var ya. Yine Avrupa yurtlarda öyünde, Rusi Federatı'nda öyünde okuyalı çağalır. Öyünde okuyalı çağalır.

Şimdi şu zatların olunmasına, şu fırsatın olunmasına ben bir daha da düşünemem Sağ olun. Türkmenistan Türkmen halk